TURKMEN AVA halkara KALKARAI RAPORTUNON IYISHA BIR YILDA OLDI. Türkmen METBOGOTI YILDIK PLANIN ARTIKMASHLIGI VELEN DOLUNLIGINI VE TINANIN Beýik üstünlikler bilen tapawutlananlygyny bu ýsan süýlen habar berýär. Bu aeroportyň halkara statusyna garamazdan ol diňe içerki reisler üçin ulanylýar. Kertagaty 500 ýolak çyny geçirmek ukyby bilen Türkmenistanyň Günbatar welaýaty Lewap tagurlan halkara aeroport 2018-nji ýylyň 26-njy fevralynda prezidentiň gatnaşmagynda dawaraly ýagdaýda açylypdy. Türkmen Millet býurotuna görä geçen ýylyň dowamında bu aeroportyň 213 000 adamy uratmak göz tutulan tutulany bolsa, ýyşynda bu görkeziji 250 000-den aşybdyr. Poçta we ýükleri daşamak üçin plan 175%-den aşyryp dolupdyr. 2019-njy ýylyň janwar-fevral aýlarynyň görkezijileri hem ösüşiň 10%-den depgini bilen tapawutlanýar. Binati Äpet ýyldyzyň şekilinde gurulan bu aeroport görnüşiniň özü bolşlygy sebäpli Ginnessiň rekordlar kitabyna girdildi. Şol buraktada da aeroportyň uçarlaryň islendik görnüşlerini kabul etmäge okybyna garamazdan häzirki wagtda bu ýerden uçarlar diňe Aşgabat, Türkmenbaşy we daşowda gatnaýar. Türkmenabadın aeroportu Türkmenistan'da son kıyıllarda kurulan 3-cü halkara aeroportudur. Yurdun beylikki halkara aeroportları Aşkabat'ta ve Türkmen başa da yerleşer. 2016 yılın sintyabrında Aşkabat'ta açılan halkara aeroportu dünyanın ingimmat aeroportlarının bir oldu. Onun kuruluşu ona devletin katavına 2013 milyar amerikan doları meçverinde pul karşılandı. Türkmenistan'ın yeni bir halkara aeroportu Türkmen başa şehirinden uçarlar içinde hareket ediyar. Odal bu ýerden uçurlar Istanbula hem atnärdi Türkmen Millet buýundä 26-nji fevralda çap bolan maglumatlara görä häzirki wagtda Türkmen awadynyň Hitai, Turkiýe we beýleki ýurtlaryň halqaara reisleriniň ýoly güýlmagyna degişli meýilnamalarynyň üstünde işlenilýär Adatlyk radiosi habar berilen bu planlaryň jikmejiklerini türkmen howa ýollarynyň anyklap bilmedi. Häzirki wagtda Türkmenistandan daşary ýurtlara uçarlar diňe Aşgabatdan gatnaýar. Ýa-ni ýa-ni Türkmenistanyň milli howa kompaniýasy türkmen howa ýollarynyň uçarlaryna olaryň halkara standartlaryndan gawat gelmeýänligi sebäpli Ýewropa ýurtlaryna gatnamak gadagan edildi. Türkmen tarapy halkara talaplaryna gawat gelmek üçin Lufthansa Consulting kompaniýasynyň ýardamy soradi. Şeýle-de häzirki wagtda türkmen howa ýollary Sekretary Howa Gatnauna degişli hizmetdaşlyk barada Türkiýe bilen hem gepleşik geçirýär. 27-nji fevralda Şgabatda türkmen resmiýetleri Türkiýanyň Transport ministrliginiň Grazdan awiatsiýa täwirçi resmi toparı bilen gepleşik geçirdi.